döwletdäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyny. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna fanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow fanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. 10-njy iýunda Balkan we Daşoğut welaýatlaryna galla oragyna guramaçylykly girişildi we beýlik habarlar. 8-nji iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Taňryogly Atahallyň hende welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna fanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyna hemde welaýatlaryna alınıp barılan işler bilen baglanyşly meseleleri garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsümleýin owa hojalyk işler barada hasawatlar berdiler. Şeýle hem ýurtda şu ýyl açylyp ulanylmagy berilmegi meýilleşdirilýän meden durmuş we önümçilik maksatly dehalardaky gurulşyk işleriň barşy barada hasawatlar berildi. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp, häzirki wagtda dowam edýän mewsümleýin owa hojalyk işleri we welaýatlarda şu ýyl açylyp ulanylmagy beriljek dehalardaky gurulşyk işleriň bilen baglylykda häkimlere anyk tapşyryklar berdi. 8-nji iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýadra synaklaryny ähli qadagan etmek barada şertnamasyny guramasynyň ýerine ýetirji sekretary Robert Floyd kabul etdi. Türkmenistanyň prezidenti şu ýyl ýadra synaklaryny ähli qadagan etmek barada şertnamanyň kabul edilmegine 30 ýylyň dolýanlygyny aýtdy. Bellenilýär, Türkmenistan bu şertnama ilkinjileriň hataryna gol çekdi. Döwlet başçysynyň mehmanyň ýurda amala aşyryny safarynyň dowamyny bu şertnamanyň kabul edilmegi münasibetli ýokary derejeli tebitleýin maslahata gatnaşjakdygyny aýdyp, safaryň çäklerini geçirjek duşuklaryň netijeli bolmagyny arzu etdi. 8-nji iýunda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow iş tapary bilen Aşgabatda gelen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretarynyň jemgyýetçilik diplomatiýasy boýunça ornwasary Sarah Rogers bilen duşdy. Taraplar iki ýurdun syýasy, diplomatik, feodal, ykdysady hemde meden insanperwer ugurlardaky işçiň we netijeli gatnaşyklary barada nygtap geçdiler. Diplomatlar bilim, ilm, medeniýet we ykdysadyýetyň esas pudoklarynyň sanalaşdyrylmagy ugruna Türkmen-Amerikan hyzmatdaşlygyna aýratyn üns berdiler. Köpçülikleýin habar beriş terişdeleri, jemgyýetçilik bilen ara gatnaşyklar we köpçülikleýin diplomatiýa ugurlaryna hyzmatdaşlyga aýratyn üns berildi. Şol sanyny hünär gatnaşyklaryny ösdürmek, tejribe alşmak hemde bilelikdäki taslamалary durmuşa geçirmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenistany owa hojalygyny ösdürmek boýunça öňde goýulan wezipeler üstünlikli durmuşa geçirmek, owa hojalyk we azyk önümleriň öňürilýän möçberlerini bundan meýlakda artdyrmak hemde ygtybarly azyk bolçulugyny döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti resminama gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň azyk senagat döwlet birleşigine hemde Mary welaýatynyň häkimligine, Mary welaýatynyň etraplaryny önümçilik we ekin dolanşygyny, agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ilmi esasda ýola goýmak bilen gant şugun nurunyň ýokary hasylynyň öňürilmegini üpçün etmek tapşyryldy. 10-njy iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa Finlandiýa Respublikasynyň Türkmenistanyna bellenilen adatdan daşary we dol ygtyýarly ilçisi Maria Agrendan inanç hatyny kabul etdi. Duşuň dowamyny diplomat Türkmenistanyň içeri we daşary syýasatynyň esasy ugurlary Türkmenistanyň mejlisiniň alyp barýan işleri bilen tanışdyryldy. Taraplar iki ýurdun arasynda ýola goýulan syýasy diplomatik gatnaşyklary döwrewap şertlerde ösdürmek, feodal, ykdysady, meden insanperwer we parlament ugurlaryna hyzmatdaşlygy işçileşdirmegiň ähmiýetini nagtadylar. 13-nji iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meselelere seredildi. Mejlisiň başyna milli parlamentiň ýolbaşçy Dünýä Gözel Gulmanowa ýurdun kanunçylygyny kämilleşdirmek ugruna alınıp barılan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäkçilik edýän düzümlerini alınıp barılan işler barada hasawat berdiler. Şeýle hem döwlet başçysynyň garamagyna bir näçe teklipler hödürlenildi. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp, ýurdun durly toplumlaryna alınıp barılan işler bilen baglykda degişli ýolbaşçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Şeýle hem hödürlenen teklipler
maqullap, degişli resmi namalara gol çekdi. Meclisin ahyrına Türkmenistan prezidenti pursatdan peýdalanyp, meclise gatnaşyjylar hemde Mehriban halkyny Alymlar güni bilen tüýsürekden gutlady. Meclise gatnaşyjylar hem döwlet başçylaryny hemde Türkmen halkynyň milli liderini şanly sene münasibetli gutlawlaryny beýan etdiler. 8-nji ýylyna Türkmenistan Daşary işler ministrligine ýadra synaklaryny ähli mumy gadagan etmek barada şertnamasynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan tebitleýin ýokary derejeli duşuk geçirildi. Çäre Türkmenistanyň, Täjikistanyň we Özbegistan Respublikasynyň Daşary işler ministrlikleriniň ornbasarlary ýadra synaklaryny ähli mumy gadagan etmek barada şertnamasy guramasynyň ýerine ýetirji sekretary, şeýle hem Gazagystany we Kyrgyz Respublikasynyň diplomatik wekilhanalarynyň ýol başçylary gatnaşdylar. Duşuga gatnaşyjylar şertnamanyň taryhy ähmiýetini we halkara parahatçylygyny hemde howpsuzlygyny berkitmekdäki möhüm ornuny nyktadylar. Geçen 3-10 ýyllygyň dowamly şertnamanyň ýaraglary gödäwçilik etmek boýunça halkara binýadynyň esas bölekleriniň birine öwürlenýäni we ýadra ýaraglaryny ýaýramagynyň öňüni almak düzgünlüğüň pultalandyrylmagyna ýardam edenligi bellenildi. 10-njy iýunda Balkan we Daşoğuz welaýatlaryna galla oragyna guramaçylykly girişildi. Watan habarlar gepleşigine habar berilişi ýaly galla oragy mewsümine badalga vermek dawaralary welaýatlaryň häkimlerine geçirilen maslahatlar bilen başlandy. Galla oragyna Balkan welaýatynyň Goç Daýhan birleşigine, Daşoğuz welaýatyna bolsa Görögle etrawynyň Aksaray Daýhan birleşigine badalga berildi. Şeýle galla oragyna girişmek dawaralarynyň çägine maslahatlar, aýdym saly halk dörejilik çykyşlary, sport ýarşlary, owa hojalygyna bagyşlanan sergiler, taryhy medeni ýadygärlikleri, muzeýlere gezelenişler guruldy. Dawaralaryň dowamyna orak mewsüminiň ilkinji iş gününe hatda pawly zähmet çeken gallaçy kärençilere Türkmenistan prezidentiniň adyndan sowgatlar gowşuruldy. 11-nji ýylyna Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasyna Türkmen Awstriýa tegelek stol duşu geçirildi. Bu çäre ykdysady hyzmatdaşlyk täze şertlere laýykly döwre wagtlaşdyrmagy we iki ýurdun işewer wekilleriniň arasyna anyk maýa goýum şertnamalaryny baglaşmagy gönükdirildi. Tegelek stoluň başynda maslahatda Türkmenistanyň dokma himiýa we guruluş önümlerini, Awstriýanyň hemde Ýewropa Birleşiginiň bazarlaryna eksport etmek mümkinçilikleri aral maslahatlaşyldy. Awstriýanyň häzirki zaman senagat enjamlaryny, derman senagat önümlerini we awtomatlaşdyrylan ulgamlaryny Türkmenistana getirmek boýunça täze şertnamalara garaldy. 11-nji ýylyna Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň ilmlar doktory we ilmlaryň kandidat alymlyk derejesini alan alymlara diplomlary gowşurmak dawarasy boldy. Ýurdun alymlaryň 31-sini, şol sany 6-syna ilmlaryň doktory we 25-sini ilmlaryň kandidat diýen alymlyk derejeler berildi. Şeýle hem hyzmatdaş daşary ýurtlarda degişli ilmi işlerini gorap, alymlyk derejelerini alan Türkmenistanyň bir näçe alymlarynyň, ýagny ilmlaryň doktor hakynda resmi namalaryň 5-si we ilmlaryň kandidat hakynda resmi namalaryň 6-sy ikrar edilip olara alymlyk derejeler berildi. Dünýä täzelikleri SpaceX kampaniýasynyň paýnamalarynyň ilkinji gezek birjada ýerleşdirilmegi bir näçe ýyl mundan özel mümkin ýaly görnýän netijäni gazandy. Elon Musk resmi taýdan adamzat taryhyny ilkinji trilyoner boldy. SpaceX bir paýnamasynyň ýerleşdiriş bahasynyň 135 Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollar derejesini kesgitlenendigini ma'lum etdi. Bu kampaniýanyň bazar bahasyny takminan 1,177 trilyon dollar hökmüne bahalandyrmagy mümkinçilik berýär. Musk'ın SpaceX paýynyň gymmaty takminan 830 milliard dollar boldy. Oň Tesla kampaniýasyna 290 milliard dollarlyk paýnamalar hem hasaba alnany umum baýlygy 1,1 trilyon dollara ýetdi. Deňeşdirmek üçin aýdylsa Forbes neşri iýun aýynyň başynda Musk'ın baýlygyny takminan 788,8 milliard dollar diýip hasaplapdyrlar. Şeýlelikde telekeç bir näçe ýylyň dowamyna baýlygyny 300 milliard dollardan gowrak terişde goşdy. Germaniýanyň Volkswagen awtolog önerjisi dowam edýän täzeden guruluş maksatnamasynyň çäklerini işgär sanyny epetli azaltmagy meýilleşdirýär. Reuters agentliginiň habar bermegine görä, kompaniýa 2026-njy ýylyň ahyryna çenli takminan 19.000 işgär işden çykarar. Konserniň baş direktori Oliver Blume işgärleriň nowatdaky kemeldilişi barady. 2026-njy ýylyň 18-nji iýulyna geçiriljek paýdarlar ýygnagyny eglan etmek gözeginde tutýar. Has uzak möhletli meýilnamalar Volkswagen 2030-njy ýyla çenli jemi 50.000 iş ornuny azaltmagy maksat edinýär we Guardian neşri bu barada 2026-njy ýylyň mart aýyna habar berdi. İlk başda konsern kärdeşler arkalaşygy bilen 35.000 işgär işden çykarmak barada ılalaşypdy. Emma soňra bu meýilnama giňeldildi. Sport täzelikleri
Aşgabat şeherin ýaşaýjysy Vanessa Murtazina Elbrus dagynyň günorta ugry boýunça iň ýokary nokodyna üstünlikli çykdy. Oň aýtmagyna görä, bu sepkide ýetmek düýpli ýokary taýýarlygy, çydamlylygy we maksady okgunlygy talap etdi. Vanessanyň Türkmen portal redaksiýasyna beren maglumatlaryna görä, açyk çeşmelerde Elbrus dagyny boyun egdiren Türkmenstanly denarlar barada maglumat ören az. Şoň üçin ol beýiklige çykanyndan soň öz tejribesini we dagda düşen foto suratlaryny paýlaşmagy gypsanypdyr. Daga çykma 2026-njy ýylyň 6-njy iýulyna amala aşyrly berilen şahadatnama laýyklykda Vanessa Murtazina Elbrus'un deňiz derejesini 5642 metr belentlikde ýerleşen iň ýokary nokodyna çykdy. Florentino Perez Madrid'in Real klubunyň prezidenti wezipesine gaýtadan taýlandy. Ses berilişi 7-nji iýulyna ýekşenbe güni Madrid şäherindäki Valdebeba sport toplumyna geçirildi. Klubyň prezidentlik wezipesi ugruna häzirki prezident Florentino Perez bilen telekeçi Enrique Riquelme bätleşdi. Saýlawlaryň maglumatlaryna görä, Perez sesleriň takminan 65-195 götürmini alyp anamly öňe taýlandy. Bu Perez'in 2009-njy ýyly kluba gaýdyp gelmeginden bäri ilkinji hakykat bätleşigi boldy. Ondan öň ol 2013, 2017, 2021, 2025 ýyllarda garşydaşdy we ýagdaýda gaýtadan saýlanypdy. Perez möhletiniň saýlawlary mövsümiň şowsuz geçmegi sebäpli eglan edipdi. Real ýylyna 2-nji ýyl ýyra baýraksyz galy. 79 ýaşly telekeçi Florentino Perez 2000-2006-njy ýyllar aralygyna Madridin Real klubynyň prezidenti bolup işledi. 2009-njy ýyldan bäri bolsa bu wezipesini üsnüksiz dowam etdirdi. Mehriban adamlar, size yetirmek isteyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen portal web saýtymyzdan dolanlygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarma, Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.